Täze toçkamyz açyldy. Oje 1 ýyl bolýar. Dekabrda näsip bolsa eger bilýän bolsaňyz 10 mikrorayonna entägem täze tagamçy ýady bar. Sebäbi hemme zadyňam köňesi bar da. Diýjek bolan zadym. Kemine ine men köňeje zadym. Da, täze toçkamyz açyldy. 10 mikrorayonna. Täze gyýdy geldi. Entäg doly hiç zady bilmeýän, doly nähili hiç zady bilmeýän edil biziň sistemamyzda men işläp ýören sistemamyzy doly bilmeýän. To есть Leylimiz. Edil bu videoda birini yamanlamak ýa-da Leyli sen özüňi erwet duýmagyň üçin alınyan video däl. Ýöne birazajyk menen kiçsiň. Birazajyk özüňe gelişmejek hereketleri etmemezligini teklip berýän taňa. Men şu videomy düşmäň sebäbi näme? Diýip soraýansyňyz özüňize. Çyndan. Men şu videomy düşmämiň sebäbi aslında kiçiräjik maňa tarap görkezilen silanmazçylyk men tarapymdan seredemde. Eger sebäbi men çoň ýerine bolan bolsam etmedim. Sebäbi hemmämiz bir ýeriň işgäri. Dogry däm Leyli? Ana berdi. Tagamçy men üçin diňeje bir iş ýa-da bir gelip geçici bir zat däl, bu men durmuşymyň bir bölegi. Ýöne sen gözüňde nähili bilemek Leyli. We ştaýda her bir işleýän işgär, her bir işdeşlerim men bir durmuşymyň bölejigi.